Bir ýadyma düşüp durka şu mahal aýdaýyn, kän adamlaryň soragy biz kaza namaz alýas, bir hefteden galýa diýýär. Ýaş kaza namazymyzy alyp ugrap gidip bilemizak diýýärler. Bir taýa wagty dädi, onda-da ýadyma düşen seň aýdaýyn. Araza, ruza kazasyny alýas diýýär. Emma namazyň kazasyny ugrap bilemizak diýýärler. Men bir gowy derman aýtyp bereýin şol adamlara. Wagt goýsun. Hamany özüne wagt goýsun, günde ertirlerde sagat ondan, ondan bir röp geçýänçä men kaza namaz okyjak diýsin. Wagt goýsa, inşallah gaýym durar. Görmeýäňmi bäş wagt namaz wagty bar. Hudaý Taala bize güne bäş wagt halan mugaňyz namaz oky diýen bolsa, bir gat bulam-bujarlyga salardyk, bir gat namazly-da galardy. Emma Allah Taala bäş wagtyna goýupdyr. Her wagtynda okabermeli. Indi kazada-da kaza okyp namazy başlabilmeýän bolsa ýa başlasa-da galýan bolsa, güni özüne wagt goýsun. Hamana guşluk ondan bir röp geçýänçä. Ýa o wagt işi bar, güni ikindin sagat dörtden bir röp geçýänçä. Şon bir röp 15 munt, 15 dagygaň içinde 15 reket namaz okyp bolýar. Şaýat bir günüňkini okabilsin, çalasym okymasa-da, jaýylja okysa-da, gysgarak süre bilen okulsa. Men bu wagt muňa güýmemäýin. Araplaň meseli kullu ýewmin ýe'ti bi meşagilihi. Her gün öz hysyrdysy bilen, her gün öz işi bilen bile gelýändir. Ertir boş bolup gelýän däldir. Basymrak eňil Allanyň huzuryna. Güýmenme. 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 Wagtyň boş geçmesin.